Geçerli yurttaşlar, hoş geldiniz kardeşler. Size de geçerli esenlikler oğuz ile. Yine kardeşler, yine biz toplandık da Türkmenistan'ın aladasında şu taş töwereginde bolýan meselelerle, içerki meselelerle yurttaş vatandaş hukmunda. Yine arada nemäniň agzy bilen hukmunda tanalýan, yani Putinin raşizmi hukmunun hemmesinin Rus imperiýasynyň agzy hukmunda tanalýan Salawyov diýip biri bar. Salawyov life diýen nemäni apar ya. Şol bizim taraba Merkez Aziya taraba bir nemetdi da ähli wedin. Bizim Aziya Ermenistan elimizden gitip barýar. Aziyada bizim elimizden gitjek diýen algorun etdi. Biz oýnatman besetjek. Indi has Ukraina nädik giren olsak o taýlarym girip birer diýen Almanyň çykarýar ortada. Indi Merkez Aziyadan kimler jogap berdi diýsek, Putinin nemesine, sözcüsüne. Kazakistan öz nemesini garşylygyny görkezdi. Ondan soň Özbegistandan ýene de şonuň ýaly garşylyk görkezdi. Ýöne Türkmenistandan hiç bir ses ýok, ses eda ýok. Biz şoň üçin özlemizin Türkmenistanymyzyň adyndan ýa-da öz adymyzdan diýen ýaly biz bizim şo Putinin nemesine, sözcüsüne aýdan ýa sözlerine öz düşündürüşimizi, pikirimizi beýan etmekçi bolýar. Da şu günde toplanyp otyr. Indi şu şerde täzeden dinläliň şunu ulakan nemede däl. Ulakan däl. Потеря Армении – вот это гигантская проблема. Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантской проблемой. И мы должны очень четко сформулировать наши цели и задачи. И мы должны объяснить. Игры кончились. Плевать на международные права, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния? Может быть, нам необходимо сформулировать нашу национальную доктрину и четко сказать, какова наша зона влияния. И все будет понятно. Ene görüşüňiz ýaly yurttaşlar, Salawyov Rusça öz dilinde, ene dilinde aýtýandyr. Yani basket ýa-da bizim Orta Aziýamyz, bizim Merkez Aziýamyz. Ukraina näme üçin giren bolsak nähilerde size de girip bilerdik diýär. Indi biz şu näçelle Milli Halasyç Komitet hukmunda Türkmenistanyň Russiýanyň gol astynda dögni ýa sömürgesi Türkiýe dilinde aýdardyň ýa koloniýasy halkara söz koloniýasy hukmunda näme diýýär? Nevtim adymyz, baýlygymyz, sosial kapitalymyz, hemme adymyz geopolitik tarapdan Türkmenistan Rus imperiýasyna, ýani şu wagtky Russiýa Federasiýasyna değişlidigini, şonuň astyndadygyny, siyasi tarapdan, ykysady tarapdan basgysynyň aşagandadygyny, şoňa garaklydygyny, Putinin Russiýasyna garaklydygyny aýdyp gelýär. Bular gönderilen özleri aýdyp başlady. Indi Türkmenistan baky bir tarap garaşdy diýä boly, hiç il ses çykanok Türkmenistan rejiminden. Indi biz öz adymyz Milli Halasyç Komitet hukmunda şoňa näme baha bermeli? Şol adam rejim şu näçe biziň aýtdanlarymyza howada diýmedi, ýogam diýmedi. Ýöne bularyň agalary basyp bolup oturan Rus imperiýasy, ýani Putinin imperiýasy hakyky ýüzüni görkezdi şeýle. Indi buňa gönden düşünüp bermeli, muňa şanda hiç ilse de ýok, ýene de ýok, gön aýdyldy. Merkez Aziýa gön ýüzlenindi. Indi kim buňa ýok diýip biler, içime ýok diýip bilmeýär şeýle diýip. Özleri öz agzlaryndan aýdyp dukalar. O şöyle kardeşler, kim nemesini, fikirini, düşüncesini aýtmakçy bolsa, elini aldyryp paylaşalyň yurttaşlar bilen, bilgilendireliň yurttaşlarymyzy. Buyur halmada.
Salam kardeşler. Ana ol Kremlin ya da Putin'in esasy sözçüsü ya propagandisti ya Orslum öýdäýdi şonçu propagandany Vladimir Solovýowyň dilinden eşitdik. Näme diýýäni? Ermenistan elmizden gitdi diýen ýaly, indi nobatda bizim ýa-da Merkez Aziýamyz bar diýdi. Biziňki diýär boldy. Şu taýda şular ýaly ýagdaý döräpçi ýa döremek gaty mümkin. Şonu biz elden bermeli däl. Biz hökmany şertde şu taýda ýa-da Ukrainadaky edişimiz ýaly goşun sürüp biler. Ol bize ol halkara kanunlaryň bildirýän ýeri ýok. Biz öwredetçimiz özümiz diýip Merkez Aziýa bizim golatdığımızda ýa-da bizim täsirimiň astyndaky döwletler diýip aýtdy. Ine biz diýmek näme? Ene bizim şol 36 ýyl bäri el çarpyşyp hemmemiziň akly şol SSR-den alyp respublikalaryň bir garaşly biz ýa-me özbaşlyk diýen döwletler hemmejigini kabul eden jarnamalary bu zara döküldi. Ene şuň aýdany bilen eger şu bilen Putin ýa oň hökümeti razylaşmaýan bolsa onda diýmek Solovýow şuň suwda erti diwara söýäp ataýmaly. Şu halkara kanunlaryny ene şular ýaly syltagatýan üçin ýa şolar ortadan aýyrýan üçin ýa-da garaşly döwletleri öz golasynaky ene döwletler ýa-da milletler diýip elan edip oturan üçin. Ýöne olan etmek bilen şonuň Putiniň beýrusat çok başı gymylana ortaýetdi ýa Kreml. Ene şoň üçin ene şular ýaly çykyşy bolýar. Ene dereden bolýan zat bular halkara deme hiç bir kada kanunlaryny biz äfirjek dälikini gönaýdy. Nämeden gelip çykdy? Muňa aňyrsynda emmasy bar. Şu äfirmeleri Putiniň özi başlady. 2014-nji ýylda haçan Krim ýarymadasyny basyp aldy. Soňra dünýä jemgyýeti ýa beýleki döwletler üns bermediler ýa degerini üns bermediler. Şondan soň ol özü ene 22-nji ýylda ene dowly Ukraina garşy 24 fevraldan beri uruş bolan edip gelýär. Diýmek ol şu taýda halkara kada kanunlar bozuldy. Sebäp SSR ýykylyndy. Emma olmaz respublika her birinin şol beýlep oturan territoriýasy şolaryň özüniňki hiç bir döwlet beýleki döwleti ýa respublika bu meselesini, toprak meselesini, serhet meselesini, içki işler meselesini gatyrşmaga ýa-da şolara buýurmaga hakyýa hukugy ýok diýen jümle bar. Näme üçin onda şu jümleler bozuldy ene bu kun ene günü işleýänki gowurda işleýänki. Men öýün bir gaça ýyl gaýdyp geldim Orstiýadan alyp barýan jenayetçilik bir siýasatynyň aňyrsyny şol işler ýatyp. Niýazym Kremliň golydy, Gurban Gulam goly, oňlum goly. Şu Putin şolara näçe näme etdiňi şolar iki bükülüp ýerine ýetirýärler. İki sesi, üç sesi bilen. Şol üçin aýdyp otur. Türkmenistanyň içinde şu mahal şol elýän şol ýanky ýer baýlyklarda gelýän pul ýok. Şu pullar mineral diýe diýilende hana Ukraina uruşa uğradylýar. Orstiýet tarapyna. Da Putin'in pulu alyrly. Ne biçim şu takky diýe? Diýenem şu takky diýe salýarkada kerasinim. Hemmesi şol Orstiýet tarapy atdyrly. Ya başga döwletlere satylyp, şondan gazy neftten gelýän pul ana Orstiýetden gaznasyna ýa Gazproma düşýär. Şoň üçin halkymyzda pul ýok. Şoň üçin halkymyzda iş ýok. Şoň üçin halkymyz hor ýaşaýar. Enne ele bizim şol 7-nji ýyla geçdi. Şu aýdyp oturan Orstiýadan edip oturan jenayetlerini Türkmenistanyň ýa Türkmen halkynyň garşysyna. Şoňa hiç kim dogry ýa degerli netijede üns bermedi. Ene şu ene tele sowutnamy. Onu men aýdama hany Solovýow bilen aýdy. Orstiýadyň siýasatynyň ýa edýän ýa etjek bolýan işiniň netijesini. Indi biz şaýda Gurucu meclis var. Bir şu taýda Milli Halas ediş komitesi var. Şu sözlerden netije çıkarmaly. Ol bizim atalogulumuz da olur aýak astyna trapkaça ýok Putin. Ol beýlek döwletlerim var. O Merkez Aziýada. Olaram iki bükülüp durlar olum öňünde. Diýmek oladyň öz janyny aladasy ne diýer? Öz halkdan oğurlan baýlygynyň aladasy ne diýer? Bulara halk gerek gel hiç kimi. Ene şoň üçin şular ýazat bolýar. Eger
bizim döwletimizde, hökümetimizde guruluş bar bolsa, onu Türkmenistanyň daşary işler ministri şu talabyga çykyş edenen garşylygyny ýa-da protestin bildirmeli. Russiýa Federasiýasy. Şol edildimi? Ýok. Ha? Ol atalogun ağzın mumyalymy boty. Olar edildimi? Ýok. Şol üçin olar getirip Putin arkayn Türkmenistany waýyny ortalaşdyrylan emeleri getirip boty. 30-dan gowrak rus dilinde programy bar Şumal Türkmenistanyň telewizionyada. O näme alamat? Türkmenistanyň garaşdyrlygymy, Türkmenistanyň öz ihtiyarlygymy ýa-da aslında bir taraplygymy diýen soraw ýörüşdi. Şol hiç birisi ýok. Ene şoňa da talabyň eden çykyşy şol. Men kıysa şadır ştaýda durýan, onuň kim çykyşa çykmaz aýdýan kardeşler. Öyle hata olmaz. Muhammed kardeş buyur. Mikrofonun yapıp geldi. Hawa kardeşler yani hemmemizden dinledik. Naş diýär-de biziňki diýip demedýär-de biziňki diýip gurulýar. Bu gatyr geň tarapy. Ondan soň ýankyýaly SVO diýär-de ýörüýçe harby operatsiýa diýip çoň bilen haýwat atýar-da bir Orsiýadan Şuwatky ýörediýän siýasaty Orsiýa diýip almaly muny Kreml diýip alaly. Şu Kremliň ýörediýän siýasatynyň içinde şol gorky bar-da, ýani gorky siýasaty bar. Çoň bilen ýol aljak bolýar-da. Ýoksam bu SVO-syny gördük abi Ukrainada. 3 günde alar diýdi. Eýem 3 ýyldan doldurdy, 4 ýyly doldurup gelýär. Netijelendirip bilen ok. Edil öýle bataklyga çümenýär şo taýda galdy da. Yani şo ýagdaýynam ýankyýalap gorky bilen üstüni ýumurlajak bolýar. Eýem o taýda bir ýankyýal neme bar da. Hildi baýsak bir propaganda bilen ýol aljak bolýan bir ýagdaý görünýär-de bular. Ondan şol ýanky garşylyk beren goňşy Orta Aziýanyň goňşy nemelerimiz bar, doganlyk ýurtlarymız, Kazakystan, Özbekistan. Biziň hökümetimiz hem öz ornunda buňa gerekli jogabyny berip bilmeýän bolsa, biz Milli Halaty Komiteti höküminde jogabyny bermeli bolýar. Şu neçelem ýankyýal meselelerde jogaplary şuň diňe Milli Halaty Komiteti berip gelýär. Ýaşal ýyldan bäri. Olam bir ulu bir neme, masal görkezme. Şu Halmuradan aýdanlar, şo manyda aýdanlar bar. Men şoňa goşma sökmünde aýtdym. Jemledim, sag bolun. Doğru, sağ ol. Kardeş. Bahar Hanım buyurun. Türkmenistan'da şu Rusya'nın kanallarını dinleyeler. Şoň üçin hem Türkmenistanyň halky aldany güýçli döwlet diýip. Berdi Muhammedowler ýaly gorkaklarym oňa ses çykaryp bilmeýär. Biziň oglanlarymyz Russiýada oturandyr, söwüşe işe dikip söwüş alanyp oturandyr. Hiç ele halkyny talap etmeli bilenak. Bilenakdan hem beter Putin diýenne Berdi Muhammedowlaryň aýaklary sandyrýar. Şoň üçin cellat, faşist Russiýa, Kreml hemme şu buyruklar Kremlden gelýär. Olar hem näme şol näme diýse otur diýse oturýar, tur diýse turýar. Halkynyň hiç ile aladasy ýok. Biziň gazymyzy, newitimizi Russiýa alyp ýörüýte özlerine ullanyp otyr. Ullanmak bilen hem durman Russiýanyň halky bağışlan Ukrainaň halkyny jaýır öldürip otyr. Ýöne hiç ile oňa inanmak gerek däl. Ol Putin'e karşılık berip duran döwlet Ukraina. Berekallah oňa. Topragy üçin söwüşip dur. Biziň Türkmenistan ýaly gorkak millet
elinin aşağında dur. Ne yani geplep geçendir, aydandır Slavyovmuş oladı. Ana şol hakikat ayda otur bizim elimizden vermeli de şolar deyip. Sebebi neme Rusya bir basmaçı. Berdimuhamedovlerim korkak. Elindekini berip otuyor şu sebeplem halk işsiz, köçelerimiz palçıklı, halk gün günden garip oturdu. Hiç imanı çöreğin tapana daşarı yurda kaçendir. Ne yigitlerimiz birisi Polşa'da, birisi Türkiye'de, Rusya'da uçtu, ölüp görürler, yok olup görürler. Bu hemmeten başımızdaki otururların korkaklığından. Hemen halkına iyi çıkıp bilen akmıyor. Yurduna iyi çıkıp bilen akmıyor. Ne için şu Slavyov diyen adı bir şey geplep oturan vaktında Raşit Meredov kaytargı beren ak. Şuna söz kaytaran ak. Kessizce otuyor. Yani özleri korkak. Türkmenistan'ı yödüp bilen ak. Halkına iyi çıkıp bilen ak. Yurdumuzu gün günden bataklığa sokup otuyor. Devleti kurucu meclise tavsırmalı. Biz berde oturup Milli Halas Ediş Komiteti hükmünde halkın ağısı bilen ağla otuyoruz. Begenen günde begen elimizden gelen kömeğine edip otuyoruz. Onun için Berdimuhamedovler Türkmenistan'ı kurucu meclise tavsırmalıdır. Diyeceklerim şu atlıkça şundan ibaret. Öyle sağ olun Bahar Hanım. Acakan Hanım buyur sizden. Salam vatandaşlar. Hiç yaşı hemenede şu yankı videoyu Salavyov Rusya'nın bir has köp seyredilen kanallarını açıp şu yerde şu Türkmenistan demedi de yönü orta diye bizim öz elimizde deyip katı arkayın gürledi. Şol ne için şey deyip aydı. Şol başımızdaki oturan şu koşudurun içindeki bir kanun rejimin hiç gücünün yokluğu, şol öz halkına seyretmeyendiğinin tubutnaması şuun konu vatandaşlar. Sebebi Ors bize 150 yıllar bizi Türkmen halkını ezip gelen. 150 yıl bundan öngüm Orslar ana Göktepe urşuna Göktepe çözüp şu yerde de erkekleri Sibirya taraf sürgün edip zenanları, çağaları öldürüp zorla kırıp Türkmen halkını edip yok ediptir. Bunu biz tarihten katıqı biliyiz yönü. Ne için şu yerde şunu çıkış eden Rusların yani Rusya'nın çok Vladimir Putin'in sağ eli olup duruyor da şu adam. Salavyov diyen adam. Sağ eli. Şu yerde ne hemen bir zat var olsa şunu medya çıkarıp her gün ayda oturan adam. Yönü ne için bizim Türkmenistan'dan hiç ses çıkanak şunu. Ortaya bizim elimizde diyen ne olur bize devlet kurup verme. Ya bize ne kömek etiptir Orslar. Şol Orsların yüzünden bizim yurdumuz şu derece geldi. Garip bir ağaçlığım var, gariplığım var, hemmedat var Türkmenistan'da. Yönenen çünkü şu rejimden ses çıkanak. Ben şu yerde aytacak oluyorum şu diktatör rejimler haçan olsa hükmanı suratda yıkılmalı. Bu tarihte biz göre geliyiz bunu. Yönü şu diktatör rejimler yıkılandı, hükmanı suratta sonra kurucu meclis şunu təze bir sistemani ortaya getirmeli. Sonra da biz 6 yıl 5 yıl veri bunu işler edip şu halkı şu Ors'un demir pencesinden çıkarmak için ulu işler edip otuyoruz. Yani Türkmenistan aytsa aydı versin kağı yüzünde. Kararsızlığım, bir taraflığım Türkmenistan'ın hemmesi dine kağı yüzünde. Onların hiç işe yarayan yeri yok. Şunun için hükman halk ayaklanmalıdır. Ne için Kazakistan şu Ors'un nemesi bize gerek değil diyen yali eyyam şu Salavyov'un Salavyevmi.
şol adama jogap hökmünde çykyş etdi. Näçin Türkmenistanyň şunkü bir kanun getirilen Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedow hiç jogap berip bilenak. Sebäbi Türkmenistanyň ähli baýlyklaryny, ýerasty, ýörüsty, benzin, hemme baýlyklaryny, paxtasyny, başga dadyny şo ortada aktyryp otyr. Şoň üçin hem türkmen halky şuňa garyp bir derejäge gelip ýetdi. Watandaşlar şoň üçin hökman türkmen halky şo ses çykarmaly. Sebäbi bu Gurbanuly Berdimuhammedowlaryň edip oturan işleri jenayet watandaşlar, jenayet, uly jenayet. Bular entek halkyň öňünde jogap bermeli. Sağ olun, ýene-de söz alaryn. Bu sağ olun ajan. Ahan buyur. Orta Aziýany biz biziň döwletlerimizin adyny tutmasa da biziň ýurtymyz tarapyna salgylanyp gepledi-de. Biz öz näme üçin öz watanymyzda özümiziň erkimizi ýetmeýe, näme üçin bizi watanymyzda iýe bolup bilemizak. Bize Ruslar döwlet gurup bermedi. Bize Türkmenistany şerhedini çizip beren gaýgysy tabaý. Rusiýalar diňe taýynjak baýlygyny, yerimizi sömürüp 145 ýyl, 150 ýyl bäri halkymyzy ýugoşdan egle bilen guýy gazanýaly edip jahilleşdirdi. Rusiýa biziň üstümizden elini çekmelidir. Yerimiziň baýlygyna, toprağymyza biz eýe bolmalydyr. Ukraina içi gysyp uruşa başlamady. Öz toprağını gorap otyr. Aýaly, erkegi ýok, eline silah alyp çykandyr. Bizim watanymyza hökmen uruşmak diýen neme ýok. Uruşwaslyjak bolup duranak, ýöne şu Berdimuhammedowlaryň elinden biz ýurdumuzy almalydyr. Hökmen. Ýoksa biziň soňumyz hiç gowy däl. Hemmemiz daşary ýurtda ýaşatynjalar bir ýerde ýaşap bilenak. Öňkü çağa dogulýan çağlar häzir dogulmaýar. Bir iki çağa dogulýar. Şoň bilen türkmeniň sany azalyp otyr. Biz watanymyza hökmen ýet çykmalydyr. Diýjeklerim şundan bara sağ ol. Sağ olun kardeşler. Neme ýene Merkez Aziýadan bu Putiniň nemesine sözcüsüne kimler jogap beripdir ýani. Ýene Kırgızstandan karşı çykyp nemetdiler, sözlediler, talap ýok. Ýani Putiniň nemesi de islebi. Nemeden ene Kazakstandan politolog Gazit Abishev diye karşı boldy. Yani bu sözlerine neme tepki verdi da. Ozaň jemgyýet aktivistleri we Arman Şoraýew diýip. Ol ýene şonuň ýaly neme diýip. Yani bir näçe adamlar karşı. Özbekistandan jurnalist ve analitik diye Gayrat Hocas Saýgalyýew diye. Ola ýene öz pikirini düşünjesini aýtdy bu karşyda. Ondan soň Sherzodxan Gudrat Hoca diye Taşkentden bir rektör. Olam ýene öz nemesini düşünjesini aýtdy. Şaýda diňe Türkmenistan sesini çykarmagy biram Täjikistan. Türkmenistanyň adyna mene bizler halk Türkmenistanyň halkynyň adyna bizler garşy çykyp durýar. Salawyň aýtýanlar. Demek Türkmen halky bu Salawyň ýa-da Putiniň isleýi boýunça ýaşamana razymy? Ýok. Başyna kukla getirilen razy bolup bilerler ýöne Türkmen halky garşy muňa. Şöýlerek kardeşler indi buňlukça ýene bu temaň üstünde durup geçersek da biz buňlukça beýsarak kesem bolardyk. Aýtjak sözüňiz ýok bolsa. Kalmada bu. Kardeşler, şu temany şu gün gozganymyz gatygowy we ýerlikli boldy diýip hasap edýän. Sebäp ýa-merdan aýdyp geçdi de Kazakstandan ýa-da jogap bar, Özbekistandan, Kyrgyzstandan, emma biziňkiler agzyna suwalan ýaly bolup otyr. On düşnükül zat bular bir döwür şu niýatdan başlap atalogly çeldi bular dikmeterdar. Bulara sen şu kürsüde oturup galynda bilen işiň bolmasyn ýurdun ýerasy ýerti baýlyk hemmejiniň eýesi biz diýip aýdyldy. Olaryň şonu ýerine ýetirdi.
Onun Putin'in karşısına ya Salavyov'un diyenine böyle kaytol vermeli, bunlarda mezal yok, gayrat yok, bunlarda omurga yok. Şey anladın mı? Bunlar omurgası hayvan, plastilin, bunlar yazılıp yatar. Onun için biz Nüstayda kurucu meclis, Aydel Milli Halates Komiteti, cevapkarçılığı öz üstümüze o zaman alıp geliyor 6 yıl ver halkın yardayını aydıp yurtta ya yurdun başında ne ameler bolyanlar. Yani bunlar enni çetten astı hani diye oturan sözlerini seyredin Salavyov. Demek yurttaşlar Tede yüzlenmeyden şu tayda Türkmenistan'ın karastırlığım yok, Türkmenistan'ın bir taraflığım yok, öz başlıklığım yok, bizde hiçbir işlep duran hükümet strukturasım yok. Hemmeci Moskva ağzını arap ferede otuyor. Moskva'da ne mi buyruk geldi sonra yerine getiriyor. Ne bollu, ne bizim gelip düşen çukurumuzun düğümü son. 91-nji ýylda 92-nji ýylda bir garaşdyrdyk, bu allyk näme boldyk, 95-nji ýylda bir taraplygalyk hemmeji itin götüne bagyşlanýar. Bu taýda hiç bir türkmen halkyny, döwletini, milletini, gelecekki nesilleri peýda ýekide madda işlenýär. Ýekide punkt ýok konstitusiýasyna halkyň peýdasyny işte. Hemmesi halkymyzyň garşysyna. Ene şonuň üçin şu taýda häzirlikçe merdan dogry belledin. Ştaýdyny mezgitine magzaty ýok, bir gassarly duş geçirdik. Şu mesele boýunça ene erti var, mesele mezgitimizin oturuşy ýa aňyrky köpde var. Şu taýda şu meseleni çykaryp ulu mezgitde köpçüligiň gatnaşmagyny ýene bir ýerde gaýtalap, şunu halkymyza düşündirelim. Beýleki mezgit agdalaryň öz pikirini aýtsyn. Oňa çelli ýurdun içindäki ýa-da mezgit agdalarymyz var, Milli Halates Komitetine degişli adamlar var. Oğurluklaryň ýol başçylary var. Oy olar näme diýe, o janeder aýdar düşündiren soň mesele indiki mezgitlerde çok habary ýaşy olan gelen netijesini aýdyp berer. Ýani halkymyz ýapsym şu taýdy. Ene şu çykyşyň aşagyny kim näme pikirde bolsa ýurtdaşlar. Ýurt sizinki. Ýurt Gurban Ulyň kymda, on dogmasynyň kymda, Putiniň asla der. Ýurt sizinki. Şoňa eýerlik etmelini, bolly bir gaflat okusynyň oýanmagyň wagty geldi ýurtdaşlar. Şonu aýdaýyn dedim gysgaça. Men şu taýda tamamly kim näme aýtjak bolsa, onuň galan görüňi erti 5-nji gün bardy mezgit oturuşymyz. Şonu ýa-da 2-nji günnämi merdan çykar, şonu gün tertibine gören näýil bolýar. Ya, taýda näme daýlyň, tamamlaýlyň bolmasa uzar we kardeşler. Sen yine devam edersen, yine aýçy berer. Kardeşler. Merdan Bey, men biraz aýtyp bilermi? Aydın. Şu ýerden ýatlatmakçy da ýene bir ödek. Şu meclis karar alypdy. Şu diktator rejim bir kanun ýa-ni goşadyrnak içindäki hökümet gurucu meclise tapşyrmaly diýip ýürüýte bir karar alypdy. Şoň üçin hem şu karary ýene-de halka şonu ýetirmelimi diýip düşündüm. Mundan soň halk ýene-de şu ukyda ýatsa, onda biz topraksyz, ýurtsyz bir näme diýeli? O daşarlarda gezip gören bir halk boljak ýene-de. Sağ olun. Doğru, sağ olun kardeşler. Gelen için bakta. O dilesen olsun.